Nirden geldik. İnnin ira var yarız. Ayağım toprakta, göğnüm aydadır. Nirden geldik. İnnin ira var yarız. Nur iman. Yol ahir kaydadır. Kimde kim bir yağtacakana, nirden gelip nira varyanını bilyen olsa, Allah Teala o kişini öz penasını aman saklasın. Nirden geldik, inni nira varyarız. Bu baq sualı her bir insanın özü cevap tapmasa, köngülü bir karardır. Danaların talaşları, alimlerin amali, dervişlerin duası bilen, il yurda rahatlık gelyendir. Hengam süre ötüp örüngäp gelýän gojaman demine täze bir serpaýyň yapylmaly pursatdy golaýlapdy. Eýsem Allah Taala öz nura rahmetin çaýan Horezmin topragyny bugün kime peşkeş berdik ha? Ya Bismillahirrahmanirrahim. Balalar. Bugün biz Beýik Taňrynyň ady bilen mukaddes Kur'an-ı Kerim'den elif harfına başlayalım. Hani onu eri çağalar elif deyip qaytalan. Elif. Yine qaytalan. Elif. Bi deyin. Bi. Yine qaytalan. Bi. Sen näme üçin bi diýen oğlum? Tezilki bilen elifin nämedigini düşünürüm. Sonra bi diýerin. Senin ismin nedir oğul? Necmeddin. Şükür alhamdülillah. Din yıllığı diýsene. Herne şo yıllygyň dogdugy bolsunna, ey Perwerdigar. Necmeddin. Ne gammasy seni? Seyranna men dostum, seyranna. Biz bu dünýäniň jahan keşleri rahmaty. Ýöne herkes özçe akıl ýetir bu dünýä. Esselamu aleyküm Tanrı'nın bennesi. Wa aleyküm. Soramak mümkün müdür? Soran. Hafaňyza düşünüpdi bolen bu tümlükde çıraň we näme derkarlygy bar goja? Men bu çyrany özüm üçin näli gözlü körler üçin göterýän. Gün şöhletin saýgarmasa günnüz kör. Günnüz körmi bil kim günäkär. Allah Taala baýlygy kanagatda, alymy watandan uzakda, musafir bennelikde goýdum diýip bırakýaty. Ine al, yollaşın bolsun oğlum.
Bar bala, Allah ýarym bolsun. Allah Taala baýlygy kanagatda. Bolmy watandan uzakda. Musafir bennelikde goýdum diýip rahmet edin. Göç etmek her bir insana wajyp bir wesiledir. Men ökman dolanalım. Hoş galym. İnsan umytdadyr, göge äňeder. Ýoldan çykar, ýoly girer täzeden. Sen özläp sejde kılar soňky şam. Kimler buthanada, kimler käbede. Özgü ýurdun bal suwundan datly topragyň watan, Men şahaňdan tänip düşen ýalňyz ýapragyň watan. jan kapasdan uçup çyksa sinaňa siňse tenim. Ýene gül bolup gögerer, senne ikrarym watan. Derwiş hana kadaminer taptyna. Mätäş däller bu dünýäniň bagtyna. Zeňlenmis kalbyny eline berseň, alhimikdir, öwrür ol altyna. Sen sözime, derwiş bolan merdana. O däli diwana, ilimdar dana. Iki dünýäň bar baýlygy sygýandyr. Onuň kalgyn naky, ýeke dürdäne. Ýollar söküp, ýurtlar açdyň. Şeyh Rızbuhan müsriýiniň hyzmatyna bolanda, hadisan, kelamdan köp magna saçdyň. Şeyh Mehrem gyýdyny rowa kılanna, sen göýe bir kuş kimin asman uçdyň.
Yüreği aşk düşse koymaz adamı. Merdi merdana bol lowlat bağdaňy. Köýgü ataşyny şatırdap ýanyp dönürip bolýandyr dowzak otuny. Nil boyunnak ajaýyp söýgüň sen kalbyň heýjany getirdi. Bir söýgü hak ýoluna akyr durulgydyr. Durulgyda saklanma. Geler bir gün sen insan muhabbetiň hakyky aşka, hak aşkyny görler. Zefur şäherine şeyhler şeyhi İsmail Kasri'nin huzuruna irfan sırrın bir kemsiz açdym. Arifullah Kasri'nin eginin atan hırkasyna şat bolan halipaň Şeyh Müsri'nin ak patasy bilen dogduk mekanyň gürwenji dolandy. Menin nuru diýdem, görür gözüm sen. Dahan içre tilim, sözler sözüm sen. Yörer yolum, tenne canım seninni. Özüm diýip bilmen, men özüm sen. Ey ya şeyh. Soplar almın arşa götürüp Kubrawiye ýoluň binýadyny tutdum. Adamzady kämillige çagyryp, terki dünýälige baky redetdim. Şeýdip insan mertebesini göwü götürdüm. Öwüşgünler taglimatyny öredip, mürit yüreklerini ýagda ýeretdim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuwan ahad. Allahu ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Tawfir. Perwana yanya. Eger şem yanmasa, perwana yanmaz. İyi meydan. Asman demin arası. Elem oşur. Yok, yok. Gara. Hak yoluna salih bolup şükür içire zikir kılsaň durle uşullar görersiň. Bu sen halyňdyr bilgin. Ýaşyl ýüreg urguty. Gyzyl ataşdyr, otdur. Sen matlabyňdyr. Gızarya. Yok. Garalya. Ot gije. Derdi çurayan talih.
ruh bilen şeytan tewişýär. Mücahid ejerini çekýär. Mawi. Mawi. Asman. Göwrenk durmuş ýoluňdyr. Darağıtlar. Yapraklar. Yapraklar dökülýär. Sarı renk ejirlikdir. Ejirlik tümlük elter. Tümlük şeytan meskendir. O çatırık değilenmeň. Gözläň ýagtylyk ýok. Tapmasaňyz ariflerden sonra olar o ýollar ötendirler. Ey keramatly şeyh, nazar salan müritlerin welidir. Sen weli taraş. Şerinden şeker sözlerin derwişlerin diline doga. Kalbyna sena pispäliň. Diýdiler şeyh kebir, beýik pir. Hakkyn için kalbyň dolup daşanna, şan şöhratyň ummanlardan aşanna, görülmezlerem tapylyş onma. Şeyh Necmettin. Qabağa deyişleri baş hoşyarmış. Estağfurullah. Bu ne müşkillik? Yer hormatly tagsyr. Siz näme aýdyp bilersiňiz? Rasmydyr bu gep? Rastır padşah elim, rastır. On ýazýan kitaplarym hiç kime derkar däl. Kitaplarda tapawut barmydyr? Elbette bar, padşam. Necmettin. Gelsin. Şeyh Necmettin, bizim ulamamyzyň aýdýarlary hakmydyr? Tiýnek etmek gerek şahym. O näme tiýnekdir? Kitaplan kitinem Ceyhuna taşlalym. Ehtimal bu sowalyň jogaby berýärdir. Ruhsa dedin şahım.
Kanun kitabı. Betbäl düşmana garşy çykan gürgenç bilen Şeyh Necmeddiniň ýürek gürtüllügi barabardy bu pursat. Her bir eskeriň ýanyna, her bir eskeriň janyna onuň hem jany bar, hem janynyň jananasy bar. Bütün mazerki sinirmek üçin näme etmeli? Hanan habar batida. O ne habar? Çingizhan tede ejady berýär. Siz ýurdu taşlap gitmeli. Horedim yer bilen yegtan bolar. Biziň hanymyz siziň halasgaryňyzdyr. 70 ýyl ilimiziň ýagşysynda bolup, bu gowgalygyny onu taşlamarsyz. Biziň siz bilen işimiz ýok, şeyh. Biziň siz bilen işimiz bar. İsmi de Gara Uldavanya. Kitaplaryňy taşlandy. Abdurrahmanyň gyljalyň. Kalkın alın, yayalın. Bu yağı üýtgeşik yağı. Onun öňünde durup biljek güýç ýokmuş. Her işetip başyňy gutaraň diýip, Horelimşa ýene nama ýollapdyr pirim. Vatan taşlan, gön dogluğa barar. O näçe çalyp gaçdy. Sakar dogluğa şonça da çalyp barar. Biz öli şu dogluğun içinden gönü geçip cennet bostanına kadam basardı. Yürüň adamlar, düşmana karşı. Meniň aýdan sözüm dost ýüregine, atan okum, düşman ýüregine jaý bolar.
Kılıçlar kalkana degip, asman zeminler zana geldi. Köşkü eyvanlar yumrulup, güzel yurt haraba döndü. Inni bu kadimi toprakta, kanı bilen yuulup, doğunu bilen gömülen şehitler yatıyor. Şehitlerin içinden Necmeddin'in cesedem tapılmadı. Ehtimal, ol kayıp bolanlar. Hani özüne men sultan deyip döşüne kakıp yörün itoğlu. Yurdun taşlap kaçıp gidipdir. Muhammed Şah'ın deregine Necmettin Kubra kaçan bolsa gowy boldy şahım. Şäheri ele etdi kan. Necmeddin tapmadyk. Tapın. Getirin. Bir katıra kanım geçin han. Aydı ver. Ruhsat bolsa yılda da garap görülüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi. Necmettin yer sürüp yer. Bu valunlarda yer sürüyen var mıdır? İnnol süýt bilen kan deryasyna gidip ýör. Ol ýeli mehrinne. Muhabbetde görnýär. Ol entek dünýä inmendir. Ol biýagty jahana inni gelmeli han. Halayık. Erkek adamlan himmeti goşunun öňünde men sorawma jogap bersinler. Doğru jogap bersinler. Doğru jogap bermedik.
Hanıňam, Taňryňam ganym düşmanydyr. Başlaň. Näçe? Näçe şu? 2. Geç. Näçe? 2. Geç beýlek. Halayık. Bilmeyen aydan insanlaň Taňryň öňüne günäsi bolmaz. Emma bilip durkan yalan sözlüsen. İman ýutdugym bar. Näçe? Bir. Taňryň birligine guman bolup bilmez. Dünýäni gana çaýkasaňam kanagat etmedin. Inni sana çevrut eleminde orun yoktur. Bilgin han teňli. Sen bir ýagty günnüýdiň öňü garanky, soňuda ýene gije bile tamamlanýar diýip gama batmagyn. Bilip goý. Gijeniň öňü ýagtylykdyr. Ahyrda ýene ýagtylyk. Daim ziyaratda kılgın doğa dilegim. Şeyh kevire eçiligen nur rahmetinden bennelerin namut koyma ey Tanrım. Arasına bizem.